Türkmenistanyň raýaty Agzybir Welsapar diýilen haramzady watan dönügi ýalan maglumaty internet saýtyna goýup ýaýratdy. Hormatly adamlar, bu maglumatlaryň bary ýalan. Erkek bolsaň, Agzybir Welsapar, türkmen bolsaň, mert bolsaň, hani gel de sudet da türkmen döwletine haramzady erkek kişä gelişmejek hereketleri edip ýalan maglumatlary internet saýtlaryna goýup erkek oglana gelişmejek hereketleri edip ýörsäň. Hormatly adamlar, bular ýaly haramzada adamlara watan dönügine biziň aramda hiç wagt orun ýokdur. Agzybir Welsapar diýilen adam watan dönügi haramzada erkek kişä gelişmejek hereketleri edýär. Erkek bolsaň Agzybir Welsapar gel Türkmenistana, Türkmen halkyndan ötünç sora eden ýalňyşlyklaryň üçin, ötünç sora